Can güläş sen maňa sygan ýydyň, indi men syganna. Maňa sen ugop ketip bilýän, nahar etip bilýän diýdiň. Aklym ertirňe haýyrly bolsun. Diýin uborke dotyr ham maňa gülälek sen uborke diýänmi diýipdir. Edýäne. Ha, edýän gerekmekki. Ýa-ki ýüzüň gülmesin edip otýna. Görýäs. Koýnaňa mutly bara. Ne okaynak. Ýa-da otursun ni. Edýän güläş güler ýüzüň gülsün, ananmasaň gelip görnädaň bilen turdyk edip otýr. Günüňiz haýyrly, bereketli, sgarly geçsin. Ana bilen köpeşikli geçýär. Gysyklarda da aýyrstyryp ýaraşak bolýan ýakylym odat näme diýjekdim. Bir zat diýjek bolýan şu günleri näme demek. Gördüm ýa-ki düýüş, 2 gün märi düýüşümde bir hamer ýolga bolsun, bir ýerleme baglansa araňyzda akly näme üýtgen diýwanda däl adam köp görýän. Däller köp görýän düýüşümde. Onuň menem näme many berýär diýip pikirlenip gördüm. Nämeden bolýan. Onuň näme diýär? Bir bilen tanışaklyň diýär. Biram diýär. Şey diýär. Menem Sonýaly. Siz bilýäňiz marasyna. Yani 2 gün märi görýän bir hilim. Bilemek näme görýän, ýa pikir edibem ýatamak, hani bir näme edibem ýatamak. Bilemek de Allahdan gorkaça goýan olayby. Näme diýär? O bir bilen tanışyp diýär, o da diýär. Kısmettir diýär. Hani şey diýär. İnternet şey diýär. Men niýe näler naklym, men diýem o internet diýär. Sen ýa men şu nuganlyny gorwatyr. Maňa bir küçüknükde bilen çaňatdy. Çaňatdy da näme diýdi? Näme işlemeyi planlaýan diýdim. Menem diýdim, "Paka öýde turjak" diýdim. Ay sen de öyle oturup bilmeyen bir iş arar etmeken dedim. Benim ay işim var. Krem satarım, sağım satar neydim. Yok dedi, sen neydi, yerden akşam gidip gelin yani. Hiç tapmasan dedi, ben olmayan, ben bileyen sen neydin. Benim yok dedim. Fakat öyle orman düşünyen neydim. Bana gelen benim bir heptedir de şu var. Yüreğim siyah biriydi. İş ededim geldi. Muganna yapışan olsam bilmem. Bak şu at nemede. İş tapama oynayan gittim. İş mükemmel. Öğlen çıktım, öğlen çıkamam. Baka işlemem, planlamak, öyle tamam düşünüyorum. Gedilen şu at öyleri nemettik. Öyler diyenim. Odat. Kışışlar ayıştırdık bari ettik öyle oturup. Şu koynuğum köp sorapsınız da düğün kıyılar bu koynuğu varam. Bir matasını verdi, ödüm diktirdim. Kıyıcı giyme diktirdim, daha yoğurna kıyıcı giyme. Hiç kim vermedim hiç yerden. Anladım o matanı. Satın alın deyip yalan sözlemeyin yani bir berenler hemen kim verdi karşını. Bir verdi. Yadına düşeceğim şu mata. Anlatsam bunu kıyıdağanma diktirdim. O kıyıdağanma bir yılla bir tıkıp uğrattım onu. Yadım düşeceğim tamutla şıkkıda sırayını uğra daimen giymene dadım yok dedim. İlki berik gelende. İstadım yoktu hakikaten ben var ya köp eşiklim dadım gencemden bilerek ben giyedim şu anam giyemiyorum. Can güläş sen maňa sygan ýydyň, indi men syganna. Maňa sen ugop ketip bilýän, nahar etip bilýän diýdiň. Sana ulanmana uğradım, güläş. Yani yaman kovuna nahar etip bilýän, onunla da şeylemekki. Daha şey diýen gerekmek. Gelip üýüp bilersin güläş, güler ýüzüň gülsün. Sen özüň baranda diňe ýağ bilen duz berýän. Galanda da özüňe getirdi bilýänmekki. Joram. Gül taşından gülver, yalan mı? Yalan mı şey diye akılım. Mesela batırma pişirip verdiğine soğanını, pomidorunu, kalvasını, yumurtasını getirdiğine benim
Dine diyen yağ bilen duğ senin mi diyen? Ha o diyor. Şolar yerle akıttılar. Nedir şermenine gelir edir. Balağın boynunu orat çıkar. Böyle alacak kestimine. Metkacımın atyan taş ediver pişiriyor. Oğlum açan mikrofonu. Çay cağadan. Hedir ne oğlum Galyas. Baka ne de şov. Dur şuna atraksiyon. Durmuşun kemeri yok. Kinodan kemeri yok. Bular artist hiç kimin bir yüzü yok. Kulağına münen yeri kulağıma çok risk. Edenine degen abone sarcep. Senin edil yedi deryan suyun için. Sena cool'a min haçun senin için. Elkimler zaddan hantama. Kim kıymetli dıklı dermanı. Oynayın sinler oğlunlanın. Şeydeyn velin surat alsana. Aklım ne ol? Demedi belki. Biri balağın diye ayağını taşı korkuttur diye akla diye. Aklım ayağım asıl çay şırağı mı? Çay çınım bile biliyordum mu ayağım çay şırağıdan. O yeniden normal Allah'ın kudreti şeyle de olup durun açık ayağım şey yok şeylere koyuyor mu? Belki. Çay şıktı öyle. Çay şık ne mi? Göz gün okluğu ayağım yok da ahır. Bilin aklım öz ayağım çay sıcak şeyle yaratılıp durun. Allah'ıma bin şükür. Allah'dan bin şükür yaratılıp durun. Buna da şükür. Ahir ayağım tutuyor. Neme diyecektim. Dün bir aydattır. Aloy bilenni aloydan son diye tuyun ulan son molyam deyip soraktır. Aloydan son yüzüne göre almalı dedim. Yüzünde neme mesele var olsa almalı yönü. Aloy libo yüzü de oluyor. Libo yüzü de oluyor. Ne mesela yüzü qoğurlar. Kime ya? Yüzü qoğurlar hiç bir yağdayda o da limon ulanmak bolanak. Düğünden qatağan. Ben aydayin size. Yüzünüz yağlı olsa hükman limon ulanmalı. Şan saklan deyip alın akılım. Şey deyip yüzünüzde krem çalyanı alıp sindirip çıka çalsanız xasam qoğul yani yüzünüzde yakalın güneşiydi lekedat bol yani. Ana şalar gül ya da lavanda. Gülem ede lavandan etyen işin etyen. Yüzünüzde birazcık saklan şeydi. Yaman koyup ana hidler eder sana. Şöyle hep de bir maçalk etmeli. Hep de bir yumalayamaktır. Hiç maçalkan hep de bir edin. Her gün maçalkalaman yüzünü. Her gün maçalkalamak bolanak. Ne geçmek sebebini aytacak. Men reklam edemde geçmek için boşlar reklam edemek durun. Tomussa duxuyunu köp kişi hep bilenok. Benim kent hep bilemek doğruymaysam sprey derman şançı Thompson derman işte hep böyle duştan son adayana sepyanın taunuyla bile 150 manattan 861 87'den alıp biliyorum. Ola birinci reklamım. Şançı taşının ken reklamı da alıp bilemek sebebi öz reklamım yetip bolunu üçün. Bu üç tanak iyisi var şu atlıkça son yetip olsa köp olur. Üç tanak iyisi var şançı Tədə xaridimiz bolon üçün size tanıtmaq üçün o zadeden üçünüm. Şun üçünüm aradan baxadan verdik. 150 manattan aqırım. Almaq üçün Liboy marketlerde da köp yerlerde de satılıyor. Hükman alın ya da kağıt edip alın. Mekkiş? Nire Mekki? Kemine ayna deydi mi deyin? Kemine ayna deyip bir giyinecek. Şunu uğratıp durma. Asfam gör kadayını. Dövülmesin Allah'tan bismillah. Filanıda, hormatınıda köp sağ olun. Tanrı yalkasın, devletiniz arsın. Şey için uğradık, içimizde laşkada var. Nesip varsa havulcay, nesip etse, o çölde sizi yatlap çıkar. Ulan ornum çaynağı var mı? Çaynağından bir karnaşımız padark edipti. Köp sağ olun, Tanrı yalkasın. Hədir bay Xudayım bay deyib başlarlar. Tilab hormatlab uğradayınırda aqılım. İnni Tanrı yalqasın şiiröcüklər sana silanıda hormatında o bizi sarma kitdiyen dastavşık oğlandan uğradıptırlar. İnni şun adı çıkarttır. Köp yerlerde hatta yoğum deyip o da adettiler, ayttılar. Düğün şun şu kese sağın bir gedekliğim içinden bizden size padarka sağın çıkıya bakasım 50 manattan. Güdələ nemetsem.
sekundda bunu reklam ettirecek. Benim ağay reklama gerek geldi. Durbarca geçme. Qara kremi almaqanat idinna ya da içinne hatçağa bolýar. Şonu hükman o kapçıqa alın. Sebäbini aýtdym. Şol diňe ýüz üçin däl innam janyňyzda yara, alergiýe, çağa çyklan nemejigi bişdi. Popajygy atçaga. Onuň soň goltuňyň aşagyna garalma. Şoňa meňdeş näme bolsa liboýda ýaman gowdatdyr şu zatla ine. Eliňizde, elläňizde, ýüzüňizde, çalaňyzda hiç ilo yapış näme bolmaýar. Şeýle gow krem şulay. İşiňiz bolmasa bara hizledi ine. Masaj edip çarsanız şeyle o krem kuyman bakasıba bir yıl ulan pörsiyenler var şu kremlay anansanız bir yıl ver ulan yani sehra sağol iptanlar katlaydiyenler var ulaştan alıp biliyanlar kun 64'lik 69 hemmedadın köpeği mehriyandadır terede batırda şuma şey derece hemmedadın odat köpeği ziyanlı günün köpeği ziyanlı mesela küçük öýde men näme gerek güneş krem öýde diýär şu öýde gerek akylyp mene tebäwne şu ışık telefonuňyz şolaň hemmesi şoqla girýär ine iki kıymet koyverin tomsuňyny arkaýyn 5-6 saat goragda gede bir ude ışıgyna geçer eliňizde gazaň ýuwaşykdan ýuwkajaga diýip çyky çağa ulukçy hemme adam çalyp bilýär şunu ine arkaýyn almak üçin 864 69 88 güläşsanat bilýäňiz ýa-da 861 83 83 87 ýani iş numary bilen alyp bilýäňiz. Liboy adam ýekeje ýamanna goýýan ýa-da diýen adam ýa qara kremem, güneş kremem. Makyazyň aşagyny arkaýyn çalyp kese sabun. İçinden bir gedeklikçe sabun çykýar içinden. Mekim şunu açık gorkadaly bahasy 50 manatdan. Liboy ýerde de satylýar. Ýok men ödüýbüňizden aljak diýseňizden 864, 861, 83, 83, 87'den alıp bilýäňiz. Mekim şunu men açık gorkadaly şeýle sakla kalym alıp bilýäňiz. Ine. Gedeklikçe şular ýalak içinden sabun çykýar. Mesela men limonlyny alyp siz isleňize göre arkaýyn alyp bilýäňiz. Şeýle sabun süýkoýýaňyz, eliňizde geýýäňiz şunu ina bul has yumşaçyk taraby gark ýuwup bilýäňiz. Ondan soň taraby ýuwup bolanyňdan soň bu tarabyny öwürýäňiz ine. Tarabyny öwürgen gowat arkaýyn isen tarabyny ýuwup bilýäňiz. Muň esasen zatlygy näme hiç mikrop çekýänler bakymjagyn burýan. İşiňiz bitenden soň sabunjy alýaňyz sabunu ella gutarar ýa-ni şeýdip asyk goýýaňyz. Mikrop hiç çekýänler şeýle gowdat şu elmandan bahasy bar.